Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şugunky sanyna. Türkmenistan Qırgızstana elektrik energiýasyny eksport etmegi dowam etdirer. Türkmenistanyň wekiliýetiniň Mongoliýa iş tapary Airbus esasy BSC Boeing'dan ozdurdy. Microsoft dünýäniň iň gymmat kompaniýasy. Qırgız Respublikasy Türkmenistanyň 2026-njy ýyla çyn elektrik energiýasyny satyn almak baradaky şertnama baglaşdy. Bu barada ýurdun energetika ministri Talaybek Ibrahiw Qırgızstanyň parlamentiniň ýangaç energetika toplumy boýunça komitetiniň mejlisinde habar berdi. Onuň aýtmagyna görä, Russiýa, Kazakystan we Özbegistan bilen elektrik energiýa üçünçüligi boýunça gepleşikler geçirilýär. 2025-nji ýyl üçin bu dowlatlar bilen şertnamalaryň bardygy belenildi. 2024-nji ýylda Qırgızstana 3 milyard 634 milyon kilowatt-saat elektrik energiýasyny import etdi. Türkmenistan bir neçe ýyldan beri Qırgızstana elektrik energiýasyny berýär. Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň wekiliýeti Mongoliýada iş taparyna boldy. Bu barada Mongoliýanyň medeniýet habar berýär. Türkmenistanyň Medeniýet ministriniň ornatary Nursagat Şerimowyň ýollaşlygyna wekiliýet Ulan-Batorda Mongoliýanyň Medeniýet we daşary işleri ministrligine gepleşikler geçirdi. Türkmen wekiliýeti Mongoliýanyň Medeniýet, sport, syýahatçylyk we ýaşlar ministri Çinbat Nomin bilen dowuşup, Medeniýet we syýahatçylyk buwdagynaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny aralyp maslahatlaşdy. Şeýle hem türkmen haly we milli senetçilik önümlerinin Mongoliýada bilelikdäki sergilerini guramak babatda yladaşyldy. Bu başlangyç Mongol halkyny türkmen halkynyň baý medeniýeti bilen tanışmaga mümkinçilik berer. Mundan başga-da Türkmenistanyň we Mongoliýanyň nusgasy edebiýat eserlerini terjime edip çap etmek babatdaky hyzmatdaşlyk aralyp maslahatlaşyldy. Mongol tarapy Türkmenistany çarwadar bütün dünýä festiwalyna gatnaşmaga çagyrdy. Bu medeniýet şäheri dünýäniň çarwadar halklarynyň medeni köpdürlügini açyp görkezmekde möhüm meýdança bolup durýanlygy belenildi. Ýewropanyň aýry kosmos korporasiýasy Airbus 2025-nji ýylyň ýanwar-mart aýlarynda müşterilerine 136 ýolagçy uçurlaryny goşurdy. Geçen ýylyň degişli döwründe bu kompaniýa müşterilerini 142 uçurlan üçin edipdi. Airbus kompaniýasynyň ýolagçy uçur önümçiligi näk esasy BSC Amerikanyň Boeing kompaniýasy bolup durýar. Amerikan kompaniýasy hasabat döwründe müşterileriň 130 sany uçur sargydan ýerine ýetirdi. Airbus mart aýyny 70 ýer uçur öňürüp müşterilerine tawşyrdy. 2024-nji ýylyň martynda bu görkezji 63 deň bolupdy. Umumyň şu ýylyň dowamyna Airbus kompaniýasyna müşterilerine 820 uçur tawşyrmagy maksat edilýär. Amerikanyň tehnologiýa ägirde Microsoft Corporation kompaniýasy ýene-de dünýäniň iň gymmat kompaniýasy boldy. Onuň bu gurdak esasy BSC-leriň biri bolan Apple kompaniýasynyň paýnamalarynyň bahasy 23 götürüm pesa gaçdy. Şeýlelikde Microsoft kompaniýasynyň bazar bahasy 2,164 trillion dollara deň boldy. Şol döwürde Apple kompaniýasynyň görkezjisi bolsa 2,59 trillion dollara deňdir. Bilermenleriň baha bermegine görä Hytaý Halk Respublikasyna goýulan gümrük paçlarynyň ýokary bolmagy Apple kompaniýasyna öz täsirini ýetirdi. Apple kompaniýasy özüniň önümleriniň epesli bölegini Hytaýdan import edýär. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şugunky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimizden indik sanyna görüşýänçek hoşda bolun.